şey deyip başlasan neme diýäňmi? Jogapkarçylyk üstünden atýaňa. Birden ýalňyş şol podcastda gelen adamlar hiç ýyly ütköş entertain bolaryny öýdüp neme etmäň hiç tat söz bermedik diýäňa. Oh bollandy diýär. Yok, mene bilemok. Edil podcast görnüşünden podcast edip görmedim. Yani önkülemizin hemmesi birazcık interview'du menkiler. Hemen näme önsverdim diýsene meselem. Uly speech bermeli yerik bar ýara meselem Lebedev var ýa diýeler. Indi ýöne ol uly diýilen çäre men üçin uly we Lebedewim ulrak bolan üçin men kellemden şeýle bolmaly ýaly. Kim bilen Lebedewim urwyny aýa bu işin çäre barar aýdarnýalykdyr ha onuň. Şolar köp bilenç bir 10 minutlyk gurulajak bolsa ýaňja bolan wakanyň goşýa. Şonu söýdingmi? Hamana bilýärmi? Ýaňja bir zat okasaň, ýaňja bir zat garşylaşsa şoň reaksiýasy saňa täsir köprak ýaly. Onu hukman goş men pikir edýän sen o bir speeching bir aýoňundan belli bol pisat goşmaly bolmaly diýsem bir hiljek özüňde de bolýar 3-4 ýyl proýektlary bol entuziazmym ýok diýler. Yani şo adam şol ideýa nimedir wagtym geçdi däl ýöne. Yani menem edilýäňje bolan zat aýtyp beren bolayynmy? Näme etdim diýsene. Garçy datdy aýşo düýün neme stream hakda bizäken stream neme däl ýöne. Garçy aýşo speed'a hökümet klient bolup bilýän eken. Gözüňe bir hilik Fransa hökümeti ýylyň başynda aýbyr awgustda aýşo speed'i çagıralyň diýip nemeden budjet kesip yani neme vardyr? Big Hero diýip multik bar. Baymax mı näme bar? Ha. Şo taýda bir kiçik nanolit robot oýlap tapany şonu şey diýär. Birji adam hemme adam zadyň döreden zadyny şuň bilen edip biler diýär. Onu men pikir edýän Türkiýe gelende bir Türkiýanyň gündemine oturdy şoň gelmez ha. Türkler zakat etdim etmedim ýöne maskara bolýar diýip ýörse Galata kulemi näme o taýda inglizçe bilen tapylmady diýip. Yani turizmin ösürüsü gelen devlet kakoyta bir patsani tutuvilya. Onu diyecek koyam şundan önkü 100 milyon yaşak geçen adamdan bir oğlancığın avra yukarıda olyadı. Olan birazcık neme var ya aýlanyp dolanıp häzir. Inni diňe ol Fransa ya diňe Aýşo Speed'in misalına da däl umumyň seretýän bolyn. Amerikan hökümeti YouTube bilen bir kollaborasiýa edipdi. Şonu bir çärelerini YouTube'da aktiv bolan influencerlar çağırıp bir neme edipdiler. Aktama çağırdılar. Ha, şonu men bir çäre boldy. Beýle de aktam diýlen eşitip köpüň gitdi. Şoňda aýony nemede çağırdy kim? Medvedev nemen çağırdy. Comments klavukları. Adatça şu istenlik hökümetiň social mediasyna seretýäňe, hökümetiň diýenim ýani Türkmenistana elçixanalaryň social mediasyna seredýär. Şo taýda bir resmilik duýulýar da. Azan haçan şolar influencerlerle işleşip öz ýa programmalaryny ýa stipendiýasy bolýarmy ýa çärelerini da influencerlaryň üstüne ýaratýar bolan. Neme dörýär. Hemen şo birazjyk resmilik aradan aýrylýar. Has neme diýilýär? Has humanize bolýar. Adamlara has ýakyn bolýar. Hemem mysal üçin diýeli sen auditoriýaň belki sen auditoriýandan 1-2% adam ýani nemeni izarlaýan bolsa, ilçikarany izarlaýan, sen bilen işleşen ýagdaýlaryny başda sen auditoriýaň hemme ýani 80-90%-ni ýetip bilýärler da günüň soňunda. Şoň üçin biraz şolar ýaly nemeden seretýärler, ýani öz aýtmak isleýän zatlaryny, öz programmalaryny zadyny sen üstün bilen ýa sen diýänim influencerlaryň üstü bilen neme ýetirýärler da influencerlaryň auditoriýalaryna ýetirýärler. Adaty günne özlerini ýani follow etmejek adamlara ýetirmek bir usul hökmüne görýärler da. Azan ýani Aýşo Speed bilen Türkiýe işleşmesi ýa Fransa ýani şolar ýarak görünýär biraz. Yo, neme tarapdan var düşünürüň dawa meni oturup çötü samsykmaý biler diýjek däl. Gowy ulajen ýatyrman bolup biler. Ýöne social media diýende halkyň mediasy diýär o bilýän bir näme diýen 4 ýyl teatralny oku, soň ýene 1-2 ýyl bir zat oku, nämet ondan soň öňem bolan radyr Raýdaly plan neme aýdym üçin gelip aýdym aýtmasy bir eseri bilinýän waka bolandyr. Ýöne olaň bilýänmi?
gaty köp nemesi bar. Yönemöne sen men şol bolup bilmeýäs abi. Qakan bay bolmaly, iýleri işleýäkä sen neme ýokary bilme neme diýdi, agajan qaqasy diýdi, öňleri bar, şu suratçylyk bilen diňe baýlar meşgullanyp bilen eken sebäbi ýa-ki material gymmat her bir suratyňy ilkinji selfie-den nupaga diýär, şey dip bolanok şoňa ýyzyna bir neme we gazyl komnat onuň şol baranna ha bular çötü inaplitýany ýaly bir aýdymça kiçiklikden neme dilen atak aýşo speedin neme backgroundy bardy. Yadıma düşe 10-12 ýylyň biri Twitter demi klassdaşym futbol görmäge bardyk. Ýöne men 3 milyon üçin bar ýani futbol üçin. Onu Twitter'ım mamy diye ýa-ki näme şo futbol hakda habarlarda diye meşhur tweetleri alıp telewizora çykarýarlar diýeni. Şu abyşyn telefondan we özüniň o neme däl futbol kritik däl abyşyn adam hökmüni şo tak çykyp bilme şansyny bir hil näme getirdi şonu. Nälen bir heýejanlandy diýmejek bolýan. Näme euro ýyl var. Garaz tolgunup şonu näme etdi onu ola bolýar bir ýerde tweetin geçmesi ýöne. Gözüň getirip Türkmenistandan şonýaly bir streamer çykýar. Kim çağırıyor diýerler. Niýe näme? Edil Fransa'da ýöne ay bor näme etme arzu edýär ki Fransa çağırýar seni. Ine $1 milyon gelip stream edip git. Bir hili. Şol olam niýeresinden näme bilemek men aýşo speed diýende kim käbi diýdim ýöne olam bir edik habine her kim bilýär. Şo Fransadaky näme şo Senegalmy nemesi? Şeýle etýän. Indi şolam formaty o däl ýönedir hökümet bir ýatyrym edilip, meselem Google bilen işleşýär-de Google'un bir hökümet jogam gardyar onu. Yani näme? Nirden nire gelýär kenniler. Influencer marketing aslında ansatçak ýaly diýeli grup aýtýan bizäki bir blogger jaň etýän, men şunu reklam edip ber, näçärliň, töleýän, wo borly çözülýär ýaly. Ýöne şoň täsirini seredip, täsirini ölçäňde dogry influencer ýa blogger saýlamak prosesi maşallah elaleyip bir neme seljerýän bolan aslında hiç neme derler doğru planlanmadyk ýagdaýynda doly yani fail bolup biljek bir zatda. Ýöne şeýle bir ähtimalliklar bolýan bar, prompt ýazanýarlar nemeni bilip bolnokda. Öňkü geçmişine görä pikir edersiňiz ýöne şoň gowy hal nähilekdim diýip pikirlenip bolnok bir hililen. Şoň gowy täsir eden haly nähil. Gaty adamly gatnaşyk ýöne primern hasaplawam bolýar. Bir tüýsük kyn hadýan. Blogger däl bir aýtdylar, ingliz dili kursyny zat diýär. Ay meselem ansat daşyndan şeýle öňerken döner ýötür kakna döner diýen kim materiallar diýär. Ay oňal hizilliga ýok onda diýdim, o blog neme content creation ýok döwür bar, tupa hemme bloggerçilikde otyrka şo wagt bolandyram. Şol tagam bar men şu indik çykl şu wagt neme boldy. Şonu öllü bloggerçilik, ondan soň content creation ösüsi, olam content creation nire geldi, baha döwüljäne geldi. Onun gowy kaçsynda edýäne etdi mene content creation taşladym diýen ýaly. Neme de seýäbi, maňa 5x tölenden 1x tölep baha döwdiren gowy adamlaram görýän olam öllü etýän şu wagt baha döwüp ýören ýok ýaly. Bah nerwa diýen. Nemeçiler. Neme diýär? Bir hijeksin. Ay ola dersin kesersi gezetýär. Yani tıklayana zamknulsa, nirek var nädip zamkad eder bilemek, yani şu wagt bilemek täzeden yana content creation ösäýmese. Men görýänim indi şu wagt has diýjek bolýanym, sasy production'a üns berýän adam hökmünde şular ýaly seretýän, birazjyk communication tarapdan, marketing tarapdan seredende. Indi şu wagt bizde nähili diýeli 2-3 tane model var. Bizäki dil bilen gurulsaň, bizim marketingimizdäki dil bilen gurulsaň 2-3 tane model var we hemme ýerde şolar. Yani diýjek bolýan maşynam şolar reklam etýär, sodanam şolar reklam etýär, küçük kokanam şolar reklam etýär. Bir ýerde konkurent edilýär. Ha, çigdem reklam etýärler onsoň we bir gün seretýän bir kafede reklam edip oturýarlar. Käbir olan ýoşluk bilen bloggerçiliге geçip gitýärsen, lifestyle bloga da geçip gitýärler.
men görýän zadym bizdäki biznesler zatlar birazjyk şoň täsiriniň ýokdugyna bir hil düşünüp başlanýar ýaly. Duýuwa. Ama düşünjede bir da ütkenmesi üçin ilk bir crash bolmaly, diýjek bolýar, sistema döwülmeli. Soň täzeden, ýani sistema işlemeler, soň täzeden hereketlilik başlamaly. Adaç, indi biz birazjyk şo näme gelýän ýaly görýän, ýani näme kän, ýani baha döwýänler kän, şo burada näçe zady birlikde reklam edip beren modeller kän we bulan aslında hereketinin arkasında diýjek bolýan näme ýatyr-da, bu topar bizneslerin pulu ýatyr, ýani çykdajysy ýatyr, zady ýatyr we bizäki telekeçiler hem eger ýani çıkaran çykdajasyna çaltyrak näme görmeseler, täsirini görmeseler, köplenç näme etýärler-de, şo çykdajasyny gaýtalaslar gelenok. Onsoň indi şol ýani bir telekeçi çykdaj etdi, okey bolanok. Onsoň telekeçi başlaýar, o çykdaj etdi. Şo telekeçileň, şo umumyň biznesleň sany azalyp, indi biz bular ýa etjek gel diýer näme bar ýani ýaly görýän ýoşluk bilen. Onsoň şo nämedenden soň ýam biz has nähili işläp bolar, social media tarapyny has nähili go ulanıp bolara barar diýip bir näme var içinde. Näýlisem pozitiv duygular var diýelim. Yani garaşýan zatlam. Köpçülik göz ýetirmeli ýa-da şoň işlem. Şol var mesela marketing ýerrak ýa başlan döwletlerde bolwa bolandyr primärne diýeni. Şolaryň biz ýaly köp eksperiment etdiýim kaşwat. Etdiýende bolmagy mümkin sebäbi indi şu marketing ýerrak başlanýanda men näme gidip oturjak gal, Akiýanyň beýlek tarabyna gidip oturjak gal. Indi öz regionymyzdan mysal ala, ýani Gazakdan, Özbekden, Gırgyzdan, indi şo taýda Gazak diýil ösen şolar. Gazak, Orsiýada siňýänler üçin mene bir hilik näme var? Orson kän näme bar? Kän täsir bar, orsak marketing sistemasyndan kän täsir bar. Onsoň orsak marketing sistemasy näme biziň ors kanallar görüp bolan nämelerde köpümiz çağalarda o arasynda aýdym diňleýän zady ýani reklamalar hökman görýän Twitter'da näme görüp oturýan, bayevik görüp oturýan arasyna çykýar ýa diýjek bolýanym şondan kän täsirlenýär. Onsoň indi şo ýerlerdäki marketing çemeleşme seredende eksperiment gaty näme gaty känlik bolanokda oturan sistemalar var. Şunu etmeli, şular ýasa şunu etýär, şu bolsa şunu etýär. Eýän bir istendik marketing agentstwaň strukturasy var. Diňe agentstwada däl ulura kampaniýalaryň içinde de hereket etýän marketing bölümlerinde oturan bir sistema bar-da. Şoň üçin az eksperiment etýärler ýaly näme synlaýan sebäbi marketing ugyny işleýän kontaktlar zatlar emma o ýurtlarda şolaň etýän işini seretýän content creatorlaryň etýän işini, influencerlaryň etýän işini seretýän bolan näme däl hiçsem gowjat barlar görüpdirler diýen okda oturup pikirlenýän ol şuňa esasynda edipdirler we hemmesine seretýän ol näme däl one of işler däl diýeli grup aýtýan bir maşyn markasy şo balara girjek bolsa bir ýyl işleşip başlaýar, bir ambasador tutulýar. Şoň bilen dowam etýär da ýöne näme diýip duranok birde şo brendle başga bir ýerini görenok, ikincide ýene bir ýerini görenokda näme bar, bir durnuklyk bar. O durnuklyk üçin hem arkasynda belli bir struktura talap etýärdi. Şonu gören diýjek bolýan. Onsoň bizdäki eksperiment ýagdaýy indi men görýän zadym bizde näçe köp eksperiment edilýär. Henizem näme dol düşünüp bilemzok. Auditoriýa bilen nähili işleşmeliligine, şolara nähili ýani social media üstü bilen nädip şolara biz önümizde günüň soňunda satmalylar. Şoňa nähili satmalygyna kän biznesler hem kän doly bir umum alanda da hemmesini diýip bolan arasynda badyr gowetýänler ýani umum alanda kän doly bir düşünje ýok ýaly görýän. Näme tarapdan seredenler. Şol üçin kän eksperiment edjek bolýar. O bilen bir endek var dalnawitness mene hem kän 3-4-5-10 ýyl öňe seretmek doglan okmalarda bir hil çaltyrak her kim ekonomida seýleýänler tygşytlaryň olar gowa berýän. Barýan näme reklam etmeli Ne şunyal telefon hiç yerde de görenärsiniz. Aha bir content. Biz üçünä bir content düşüren atymyz boldy. Ondan mesela bir kararda var. Köpçülik hyzmat berýän yer diýil. Gaty köp detal bersem kimdigini tanar diýen. Şunyal reklama näme diýip durýar. Düşürüp durlar.
Ay bir plus 18 namyoklu gyz oglanın dialogunu. Emin on ýalak bar heýtkan ýazamak ýöne näýli idina olam men hakda erwet garaýşda bolar diýip hiç kim öz ýalňyşyny görebilen o. Şo publish knopka basmakda bir sürü geçenler şu discusslarla. Ondan şonu çıkarıp dur köpçür. Menim uzun yazdım ay şu men neme şu baha döwýänçi gyzlar görümde unfollow etip başladım. Men mundan geçirip account follow edýän. Olam gerek bilen gerek diýip onu yaltan man unfollow etip başladım şu baha döwýänçiler. On men follow edem okdum ýanky ýeri öňümden çykdy plus 18 dialogluja namyoklu menem yazdım. Häzir diýe aýyplasaňam sen özüň kelläň şunu ýaly diýensiň ýöne sen şeýle pikir etdirmek isleýän öýle beýle özüňem şular ýaly fiziski toçkasy bolan biznesini bilýärmi? Neme derler? Düýün maşsanam der. Ýapylyp başga daýaryny o neme derler? Karmam arassalarnym der. Bir karar açylan ber baýalyk şo magdy. Şoň ýaly edip bilipdirler, ýani näme diýe. Bir orsolda nakıl var eken. Polski malçyk diýem, karoçy, sowukda diýe, balagyna boğuşuldy diýe. Ondan başda ýyl boldy, ýöne soňundan kösendi diýe. Ondan olaňam bolup berýär var, reskice ýylanaly, ýalyk reskice bir näme diýen boost bereli accountymyza ondan görübersidilerimkä. Men pol öňüm bir girýän ýerim däl, ýöne üllüde awra onu. Şolamädir, nädir? Biznesi o 5-10 ýyl öňe planlaryna edesi gelmezdi. Şonu reali. O taýam her kim pul gazanaly we bugun ertir bu iş taşşamar sip öňe pikir edýär. Yani bizem soňundan şo gazaklan oturan sistemasyna öwrülmeli bolýarsa, Gurunsuz o gitjek ýeri ýok sebäbi. Ene şu sen diýdiň, ýa çaltyrak ýylanaly ýalar diýdiň. Şo çaltyrak ýylanmak meselesi aslında bir şeyle seretse neme proses, bir proses bolmaly da sebäbi. Eksperiment edip görýärler. Näçe viral bolmasynyň aladasyny etýärler. Son viral köp adam görse, ýanky bizim hem satışymyz köpeler, biz arada köp adam biler düşünjesi bar. Ýöne ýanky dowry auditoriýanyň içinde viral bolmasa hiç peýdasy ýok da. Onsoň ýöne häzir neme bararlarmy kadýan men pikirim ýa-da görýän zadym ýa-da garaşýan zadym diýen. Şo köp viral bolmasynyň köp adam tarapyndan görülmesiniň aslında biznesa hiç ile ütköşük täsirini ýokdugyna birazjyk düşünüp başlarlarmy kadýany. Maksat bilen bir şonkadan gelýärdik golen. Maksat düşürdüm. Ay ýolary görüňümizden taksis düşünenler da sinememe ýanky reklamlar. Blogger mı diýeyim diýdim. Ya ýanky video şoň operator diýdim da şoň bir söýle nawa reklamlar düşürýär saat diýdim bolen. Menem diýdi Naharhany işletýärdim diýdi. Ondan bir ikisän blogger çağırdım diýdi. Atlaryny aýda oturmaýyn TikTokda meşhur ikisinem çağırdım moleniydi. İkisem gelip gitti diýdi. Hava gowerly diýdi. 10 000dan geçti her senin düşüren kontendi. Prosmotrda cover. Ha. Ýöne neme ýok diýe hiç ile. Şolardan müşteri gelmedi maňa diýe. Ondan indi şol aslında diyecek bolýanym bir naharhana şoňa göz ýetiren bolsa men şo nemem kadýan, umytbamy kadýan. Ha. O blogger işine taşsanlar da bilemem. Şöyle biz nädip neme diýäs? Neme şu baha döwdürtýänçi mobilograflar şunýalak bir neme etdi. Biraz hype boldy, texnohozam jogap berýär da. Texnohozam ştaýda tir diýelim. Onu neme diýär? Blogger näme diýdi? Bloggerler prosmotralya, a biz göni klient getirýäs diýdi. Men şeýle hasapladım, men şo hasap edýäm, ýalňyşdyr ýani eken. 1% klient bolup biljek bolsa, 1000 görülse 10 adam, tipa 10 000 görülse planç adam onu şo prosmotry ýöne men kellemde maskara bolman bady. O plus 18 dialog bilen prosmotry sereden bolup any klientler gelsin. Opşym o var şunu gören adamın ýyzynyň zaýma näme diýen inniki passýady bolsa terekaden pikirlenende ha gördüler. Soňra bize geldiler, olýam kaşo. Ýani bizden neme etdik, prosmotr gördüler. Ay neme de ol. Biz bir prosmotr köprek alberer ýyllaryň şey diýip ösüp gidiberdi ýalyk neme diýerler ki. Bir neme wa ýanky marketingde struktura diýdik. Aslında şo soraňa şo jogap berýärsen. Ýanky has nuso marketingde varonka diýip bir zat bar da ýani işte. lead ýasamak. Ha, şo lead ýasamak. Onsoň diýeli
Birinci etap şoň, ýani awareness töretmek, ýani özüň barada tanatmak, brending, önüň barada tanatmak, iň bazawy. Ondan şu tanadanda näkil tanatmalygynyň arkasynda ulakan proses ýatyr. Ol hem has näme ol kitdi. Çuňur marketing ol kitdi diýen. Gat çuňuram da marketing edilýän iş ýöne. Şu brand awareness töretýän, ýani awareness töretmek tapyryna köplenç nemelerli işleşýärler-de, ýani social media tarapy, ýene gör. Soň indi şu görýär adam ýani gördü. Soň magazin yer bolsa bark görýär, birinji gezek satyn alýar. Ya indi grup aýtýanda her nemede varanky ütköş kurýan rolyn gördü, magazine bardy. Satın aldı. Sonra ikinci yedek vardı. Plan çavatın dowamyna ve eýämne çavatın dowamyna diýjek bolýanym şoňa ýygydarly müşterisine uğurly. Soň şonda prosent hesaplanýar köplenç. Bärde marketing tarapyndan görüp oturanlar ba bolsa näme diýip bilerler, jypdyryp oturma diýip bilerler. Ýani men bärde aýtýanym grup nemesi misaly. Soň diýeli sen gören misal üçin 100 adam bolsa, şoň diýeli näçe prosent näme bark gördü. Magazine bark gördü. Näçe prosent magazine diýeli 100 plança prosent magazine bardy. Soň şu baranlardan näçe satyn aldy. Nämäni? Aýretin kadr işi bolan mar iki tane gyz oglan bilen bir telefonu çagaýdy nokta bolar. Otaýny alydy ede nokta. Bir hil var. Indi şon alad etmesen, bu sözüňden bölen şon alad etmesen aslında marketinge çykarýan çykdyjyň bunun içine ýani mobilograflary töleýän, şoň içine girýän influencerlary töleýän, kime näme ýani özüň barada tanatmak üçin töleýän zat marketing içine girýärdi. Soň ýani barankan etmesen, näme tarapy we problemasy, sen bir müşteriýini senden satyn almasy üçin çykaran çykdyjyň näçeden hasaplap bolanok. Onam näçeden hasaplap bilmesen, marketinge çykarýan çykdyjylaryny nemesini ýöretip bilen da ýetçili. Ýani hawaga oturan ýaly. Ýöne ýalňyşlyklaryň üstünlükleri bolup biler şol ýöne. Näçe prosentde näçe? Emma proses kontrol etmez ýöne üstünlükler ýankaýdan spesialistler erkimde ýok-da. Bazı hasaplamalar ýöne. Öňler bada şu meselem bar, Burger Zone Alexandra mi ismi maker mi näme? Bir şu marketolog diýilen şu gyzdan men täsirlenim diýip bilen bar, öýüň töweregini Burger Zone'nyň nemelerini çeýe okladylar şaharyň her ýerine. Ýani bar ony bir ýer çykyp bir ýerde bukdugam diýmedi, o wagt bara neme bir bloger şahsiýetler amazy. Şonu öz akkauntlaryny goýuşdurdyk diýip hat bilen goýdular. We ben gözleşdirip ýördüm gurtlyň içinde. Töweregimden eşek galagy adamlar gözläp ýördi şu nemejigi. Utýanyň maksimum bir burger ýöne näme boldy? Gowy täsirlerim. O wagt marketing näme dedi? Bilen bir belli bir usul marketingi daşaýar. O wagt marketing konkursda giveaway dedi. Esas şonu da şo diýärdi. Ay konkurs biz esasy adamyň durmuşyna täsir ýetirdik ýalyk zat diýeni çöte ýitip gitdi ol. Bu wagt bir men ýüzünem tanamak, ýöne şonu näme etdim. Näme kamera çykman bir zat edip bilen gyzyp kellemdi goýupdyň atak. Ondan soň ýa umamy marketologlar mene gel näme demok. Marketolog var bizdäki ine ul kampaniýalarda nemeler bar go marketologlar. Aýony SMM'den marketologlar öwürleýänler bar. Näme ýaly görýär? Mysal üçin diýelim 2-3 ýyl ýaly Instagram'da SMM şyk ýazýar gruby. Soň birden marketolog öwürleýär. İki tarapdan çemeleşeňde, bir biznesde tarapdan çemeleşeňde, bir şu hyzmat berýän adam gözüle çemeleşeňde. Ine SMM umuman social media marketing bir böle bolýar. Ýani umum diýeli bir X kampaniýa bar bolsa, şu X kampaniýa marketingine seretýän adam oturýar, okey, indi brand awareness töretmek gruby. Nähil kanallar ulanmaly, social media we, Moskova media we, billboardlar we, köçedäki, berkardaky ekran we gruby aýtýan nemeler, ýani gurallar hökmünde. Ondan şu taýda social media marketingi keçe bir bölüjü bolup gitýär-de marketingiň
käbir biznesden tutuş marketing, diňe social media üstünde gurlan. Asan bir tarapdan seretdiýäňem bolan, okey, men 3 ýyllap social media marketing etdim, indi men özüm marketolog diýip agzap bilýän diýip bilýär. Ýöne bu nusga o tarapa seredende şetdarla işler bilen oklar. Ya diýen ki, iň bolmany nämäni gurmakda kän bir diýen ki Google'dan gözleseň ha o conversion nähil etmeli marketing desen, muň sanda açykka şo taýdan oturup, ha okey, waronka şolar edile, bu diýip öz kellerini şeýle düşünje edip bilýärler. Ýöne iň nämen öňe sürmeligi, ýani haýsy message bilen halka öňe çykmalygynyň arkasynda bulakan proses ýatyr. Daha soň diýjek bolýanym bir näme howada gala eksen. Şu näme bir yer açıldı da market menen men gözümde. Meselem näme? Nahar ýalysaň da opşy sowda we reklama. Ne et goşmal, on goşmal, mun goşmal we şu marketing dul jagas bolmaly şoňa. Ol bara bilýärmi? Hemme hyzmatyň ýeri we ýer dur, hemme zadyň işçi. Iň soňunda aýny edil biz bilen deň konkurentlerden öňe geçmek üçin marketing ulanmaly bolmaly. Meselem HR marketing eden o. Human resource gelýär, telefonyna gurlaşmaň diýer, onuň wagtyna gelin, onuň bir-biriňiz bilen gurlaşmaň şolay ýam näme diýen, arka tarapda onuň şo market seredýän klientlemede geçip barýan işgärleri gyrgyryşyp ýörler. Onuň gönü 6-njy etaja çykan ýalyk. Bir logo ýok, branding ýok, zat ýok, our mission, vision zat ýok, o ýok, bu ýok. Gönüm Instagram, TikTok ýöredip ýörler. Barýan bolýan, ýaman şonu nädir? Bir uly marketing sapak berseň, ene şon ýaly bir etmen görýäňizmi? Şon ýaly, gön 6-njy etaja çykjak bolsaň şeýle bolýany diýip. Ýöne meniň branding zat edem soň, men kiň ýöne janlandyrmalar, bir de mena fundamentini goýýan onu. Namdardy işleýäkem, karaçy başda flyer ýasadym. Ay birinji şeýle daşyny outsource işgär men alýar ýany. Bir de reklama wady, karaçy mobilni bank ha, ötayda durmuş, onuň mundan öň ýörek gitýän bolsaň, indiňe telefonyňa ýetaýmeli, barmak bilen şeýden bolup, görnýärmi kar? Barmak bilen şeýden bolup telefonyna barýar. Onuň o adamlar pandemiýadan öňüräkdimi, näme onuň menem slogan döreden boldum. Onuň dukan ýok näme tabi. Dukan karaçy 2 adım uzaklykdady, 2 adım uzaklykdanyň üstüni çyzyp 2 qarış ýakynlykda diýip şonýalyk bir näme etdim, tipa şoň slogan bolmaly. Ol ýalňyş ýa dogry hiç ýöne bilýärmi bir slogany bir zat edenden soň näme bolmaly? Her kim işine görä slogany ütgedip bermeli. Anamdaryň slogany şol. Hemme zat şoň üstünden ýöremeli. Eger global ullukan bir redesign eden wagtyň ütgedip bilersiň, bir döwür näme bir tektaş näme wada? Türklerde näme? Arkaçda da magazinler var. Pandora, Atasay. Atasay ýalykmy? Çütü. Bir hijjek var, näjinje gitdi brandingler, hemişe şeýle saz we bir hile has köp ýaşy ulraklardan ýörejek karaçy malajozyň brand bolasy ýelene. Onuň birsen seretdim ýalňyşmasam, da koy sazat ütkak gidip durdy malajozyň brand bolup dur ýadyrgaň, ýöne ediben bilen birden target audience onu namdarda karaçy bir duma ýakynlykda slogan goýdum. Ýalňyş ýa dogry ýöne iň bolmany bir fail bolýança ulanmaly. Onuň ol bul bilen işleşýärler. O slogan bar, şu ad näme bolupdy? Dukan bir duma ýakynlykda boldy, dukan bir duma uzaklykda boldy. Onuň o boldy boluň soňy namdar hemme zat bar. O bilýärmi, videografyň çalşan wagtyň sloganyny ütgetmeler, ýöne köp kişi şonu hormatlamaýanyny gördüm. Ol ýaky nimetçiler. Ýöne men videolar düşürümde ýaýdanýan sebäbi şolar ýaly zatlar alad etýänmi üçin ýaýdanýan öýdýän. 2000-nji ýylyň aňyrdaky nesil we gaty tapyr-tupyr. O bar o guideline'yň bolmaly zadyň Berdaky diýsene. Kim? 2000-den berdaky diýsene. Bär bolýar, onu biz 2020 bolsak men ýöne men doglan ýylyma görä aňyry kowdum ýolary. Näme? Ýaşlary diýäňde. Men 90 kilometrň bize bär demişik, olardan aňyrda ýöne sen ýyla görä diýdiň bärdin. Men ýyla görä diýdim. Aha. Aýny sen kim dogry bolýar. Indi
Liboy reklam ettirýän ýeriň şo vision missiony bolmaly aslında. Olaň bolmaly ütgän ýokdur. Olam ütgändir kim bilir. Biziň başga şu wagt eksperiment edişimiz ýaly. Men näme sördüm ne design fokus bizde de össü. Birak Aziýada uly rol oýnady şoňa. Primärne aňşyrýan näme tip rol oýnany? Aziýadaň bir opşy näme brandingini ýasadylar ha. Soň şonu bilemok. Satýadylar etýän şonu. Kommersiýa ulanmak üçin bir merch däl näme? Şu stili, kolada ýadyňa düşýän bady şo. Ha, kolada ulandylar. Onun bravara şonu afsan edilmäke, nefsanlaryň her kim ýasak gördü. Ondan soň şonu alan soň bir her kim öz dizaýnyny şoňa görä aýak uýdurjak boldy. Men şonu bir gördüm. Dizayn fokusumyz köpçülik kökmüni 5-10 ýyl öňe gitdi. Men o 2010-15 aralykda nämäni görýärdim. Oňdan bir zat edilse bir hilek taşar ýurdun golaýmaly ýaly. Aýny oňdan dizayn, oňdan näme men nara hatda binyat tip bir logo ýasapdym da, diňe emblemasy, diňe şriftli. Şonu şu zakazçyk ben gözümde şeýle bir dünýä garaş giýin adam görünýär. Sewa emblema gerek däl. Ony ýalak bolmaly bir adam ýok, ony pikir edip gör. Buna men gözüm ýazyp bilýän diýen adamlar. O şu wagtken diňe haty bilen çykyş edýänler. Geçen sen famanyň pikirlerini ötürdi. Karaz men näme adamlar aýdyp geçen nähili pikirim bar. Ýöne koýjak owadan zat hakdy. Bira riskowny geýnersiň. Bir hiljek öňdäki görmedik bançygyň diýdi ýa-da ýakan açyp içinden jünýalyk trýapçyka goýsam mykam, üýtgeş gök bilen çyrnyly kombinasiýa etsem mykam, o lakka näme kögüş giýsem mykam diýip bira gatowadan bolmaly ihtimalyňyz bar. Ýene de bir sura adam halamany biler. Şo kiýän logosyny halanoklara diýen. Ondan ýa-da köp kişi halap biler de şo risk alýaňyz. Ýa-da tupa hemişe işleýän gara kostyum malyk. Sizin kim gara kostyum malyk fama ýazdyk o kabilýän edil. Şey dip duran avatarda surat näme fotoaparat özüň ýok. Bolly o kabilýän. Ahyrda şatyrdyň nemesi ýok. O var. Ol Photoshop. Şonu goýan adam Photoshopda logo edýändir diýenmi? Photoshop näme mobilograf tip logo ýasajak diýende näme çykýar, avtomat çykýar. Näme ýalmy? Halal znaçok bar ýere goýarlar. Şoň kyýal näme bazawy komplektatsiýa diýip. Näme üçin goýarlar şu şatyr bar? Yani Azamadyň Steiny näme logosu azamatçy daman ennamyny näme kaz diýip. Yani bilemok näme goýmaň şunu. Men ýöne näçe kellemden şunu aýdyp geçdim meselem. O TikTok ýok döwri. Biri gumsam aýda bir post goýup ber ha, tip ola şahsy sahypasymyş. Soňam professional ýene bir sahypa açan bolýarlar. Ona meselem aýdar. Men şu adyny pikir edýän bir zat bira sen şu täze açan professional sahypaňa da başga post goýan adam ýok. Diňe sen bolsaň açmaly ýaly. Meselem sen ýeközüň bolsaň fama diýip açmaly gerek. Açaňa diýýärmi? Production üçin aýratyn sahypa. Ýa-ni näme soru? Açaňa näme maksat ulanjaň baly günüň soňuna. Diýeli, men mysal üçin açardym özüm bolsam, eger özüm şolara production işine girmek, ýeközüm şo karara gelen bolsam, belli bir derece açardım mykam diýen. Sebäbi näme tarapy bar? Men öz Instagramymy has başgarak nämeler üçin ulanýan. Diýjek bolýanym. Imne şu production tarapdan etdiýän işimi bölüp aýyrmak üçin öz nämemden. Ýoň üçin köp content öňüp durmaly ýaly. Men bir var TikTok şonu halanyk. Meselem sen nädir? Gatko brolly ýetýän bolsaň da aýratyn günne bir content çykap, günne 1-2 content çykararlyk bolsa näme? Meselem mekanik kayf. Näme rolikden görmänlersiň ýöne mesela texnikos. Näme telefon hakda görýän bilmänlersiň ýöne şu owadan kadr o tür bir ýerde şoňa öwrenşip dursaň. Şonu ýetgetjek bolsaň TikTokda başga bir zat etmeli ýaly. Hamana sen 100 rolikden näle? Hawa soňky videosyny gördüm plan hakda däl. Adýyn video goýup durýanymdan çykdy. Öňkü maçydy. Onu
Şonu ütkötjek bolsaň TikTok üçin geçýän ýaly Instagram üçin geçmeliler yani onu nemede öz sahypasy ýatyrka Instagramda modady daşyndan bir sahypaçy men şunu ýaly garaşdyrdım. Onu maýratin reklam etmeler mesela sena fama diýip açanyň bilen her kim o bir zada açylypdyr diýen nokta. Onu oňa daýratin energi sarp etmeli oluyor öz sahypaň bilen bolup bermeli ýaly. Indi men şu oturup açmak niýetim ýok onu haman 2026-njy ýylda birinji etmeliýim vizitke edilmek de gözüň getirip onun naşırlap dizayner inni vizitke edilýän neme bolup başlady. Indi şu maňa prestij goşajak ýaly görüp başladym da näme üçindir. Nemede Sen vizitka mı? vizitka ýok. Şonu diýjekdim menem nemede çäreleň birini öňrak awgustmy sentýabrda çäreleň birine gatnaşamda neme boldy. Halkara guramalan birini işleyen, yankı yokarrak, başlayarak vazifede işleyen biri, bilen tanışamızda. Öň iş işipdik, öň bilen näme etýän, şular ýaly, ýoşukly video production'a geçdik zat. Esas video işini etýäs diýdim bolay, näme barmy diýdi, vizitkaň barmy diýdi. Menem ýok, şu ada vizitka ýok diýdim, ýani yankı sizdäki siz şolurda işleýänler tanaýanlar bizi, şol iş edip bersat diýdim. Şonda näme diýdi bir kili men vizitkam ýok bolany üçin näme etdi-de bir kili pes gördi. Diýjek bolýanym. Ay bular ýaly ýerlerde vizitka gerek, eýle beýle. Menem bar ha dik koydum näme diýin. Ýene edinmeli näme Instagramda bir gyz agyr şu suw çykan ejemiň aýdan tawşyrklaryny edip gördüm diýerdir. Näme men o Thomas zatda ChatGPT ýazdym da men hem dizayner hem blogger näme etsem kamolam maňa aýdýa dizayn hakda blog düşürmeýin. Koýdana ChatGPT ýaly aýlym toglanyp şu suw çykan zatda meselem görüşmelere kostyum malakly. Onun kostyum malakly etsem näme ütgärýän. Şol oturup ýygyna etseň we dowam etseň bir zat bolmam gidäjek ýa-da senden pesrak bir şeydi şu klişe suw çykan zatlar edýän üçin has köp bizim barjak goýan ýerimiz has köp barýamyzda ha bizim şeýle etmeli ýaly haman bir näme bir açyk bol 1 sagat 50-100 manat bir 100 sanaga dinseň bir ýylyňa eder 50-100 manat ýalyk ýöne şonu beren bolsaň ýa-da has zaman öçürtse Xitaydan zatdan o emboss zat desem zıngmağa dezmeyeceğim öyle. Ay, bilemem. Mena onun nemesine değerli yankı mesele innemezlikte de değerli şu an nemesini göremek. Yankı diyecek olyanım. Eğer sen beni men vizitkamsız tap bilmeyen olsan diyecek olyanım. Men yine şu batırı var yani fama var. Şolar biz video ettiresiniz geliyor. Yani hiç kontaktın tap bilemiz bolsa da edil şolar yani şolar ýaly näme bolsaň, okuypsyz bolsaň diýen, yani internet tarapdan sowatsyz bolsaň işleşmelem gerek geldi. Şu Facebook'ta vizitkan tapsaň bilýärmi? Birini aňsat tapmas üçin nomer nämedir ýöne? Şu wagt bar şeýle bir adamlar güpür tapyrlykda men meselem Thomas Solay bir eden logan paýlaşdym menem 10 ýyllyk tanışym şol öňünden çykan üçin maňa bir goýja summalja iş şagaş ettirdi. Indi adamın şu vizitkan ýoklugyny bir hile görýän bolsa bir tarapdan içinde näme de syrasyň gelýär da Zuckerberg syrasyň gelýär da bilýärmi? Ya da vizitkasyny aýymsa plany diýip ýazýar. Şolam syrasyň gelýär adamlar şoňun berýän bolsa, ay boruna siziň prawilanyňyz boýunça oýnamaly diýen ýaly. Menem näme görýärdim? Vizitka näme ýaly? Mektep oturup bilýärmi? Ul adam bolsaň näme dinmeli? Vizitka dinmeli. Şon ýaly. Bir döwür belli baramda näme ofis üçin golf bar eken, menem de näme ofiste edilen klişe aktiviteler diýip ýazyp näme çykdy şonu edýän almaýdym bir gülkünçde ofisimiz bar näme üçin ofis üçin golf oynamaly ýa-da dart zat kelýän ýa-da tipa biznesmenlerde näme bolmaly? Vizitka. Onu vizitke edinenler bilemem şu ýa-da vizitka var, men vizitkan ýekece ýerde peýdasyny gördüm. Olam badım vizitka.
2014 ya 15 okuyan doğrumuz karoçu neme vardı yani sonku kursu jurnalistikada neme tavşırdılar da bir sapaktan özünüz gidip havar website açın üniversitede bolup geçen çağrıları yazın surata düşürün son şonu Yaman ulu işler prem sayt dörüdü. o sayt dörüdüp 2015 14 ya 15 ondan haysi nemedi, haysi miktöründe yazma çoğunluk. Son sayt dörüdün tipa içine yazın yörütü vazifeleriniz olsun, başırdaktır, surata cevapkar, redaktör, havarçı, yenigör, bir gruppa olup, 6-7 adam olup, edin deyip, şu gruppa olup, şonu tavşırdılar. 6-7 adam. Iki adam da 6-7 adam olup. Son benim o tayda nemedim, yani surat boyunca redaktör, iplusum havarçıdım. Ondan sonra üniversitenin içinde bolup geçen rahatlar yazmalılar. Nähil bolly meşgul bir aydımçılığın bir tanalayan biri geldi üniversitede Karaçay. Ondan olam neme yekece ulukan konferanslar var belli konferanslar şu tayda yani ul çağrılan geçirilen yeri. Bar nemesin bilyen öňünden oçur bolçuny bilyen şoň men elim fotoaparatly baryp bez oçur girip bilmejegim bilyen. Yani sev hiç kim dinleyen nokta nemet mesela da görkem son öýde oturup Illustrator'da nemet ayarladım. Logany koydum. Ondan sonra adım familiýamy koydum, wazipämi koydum. Grubu dizayn şeyle. Ondan sonra şonam renkli print ettirdim. Renkli print ettirip neme adaktım tarketkan içine saldım. Onam şu taýma ildirdim. Ne press Men hava Tamam şu sen şu değil mi? Men şu ýöne neme ýokdu da diyecek bolýan bizinki nemedi student gazet olan son kan Fotoaparatyny resmi däl, o resmi däl ýanym gatty seriýazny kabul edilen nokta. Hem sebebi neme üniversiteden öz resmi habar agentleri gazet zady. O taýda da işleýär tökene bu öz proyektimiz bolan üçin. Ondan soň bardım, şu taýda vizitka taýýarladym özümçe bir zatlar. Şu taýdan ekece ýerde bir 50-60 metre vardı, oçur ýalňyşmasam şonu bez oçur girip gidipdim de. Şeydip Neme ahrana baryp men neme habarçy fotoaparatyma suratda düşürmek habar ýazmaly. Girip gidip nemene düýnüm garşylaşamaz. Biraz naglyram etdiýene kenne. Garaz düýnü Alpede düşürme video düşürmelik da. Onu gramda neme ýal men zat bilen deňeşdirdim. O hudojnikler, illustrator bolan wagty bilýärmi? Täze trend aýagy uydurmaly wagty biraz neme bolýandy. Olar könök şekilde detal köp edip zayıp çekýär. Onu innik neme geçirmeli. Onun wroji neme fotoaparaty, kamerany iýen, renk zatyny düşünýär-de bak nemesi bar. Ýöne maksat ýaly köp işlerini onu Rahim bilen gitdik golin. Bir hijjek nemesi bar. Mena kamera oňaly düşünmek ýöne TikTok nähil almalygyny bilýär. Onu iki bolup düşündürýän wroji üstüne goşup bolan ok gelýär. Onu şoňa bir zat öwretmeli ýerim bar eken şu çeret. Eginal kellesi ulluşdy, öňümde taryalkan boşdur, taryalkan görken onu şonu Alpede gittik, onu menajerden ruhsat alym 6-njy gün olam. Bir hijjek neme uruluşýardy, ama howa geregimde bir tarapdan meni öz işini gowaňar bolsa meni erbe daýarlaýjaklar. Onu adamlar alma. Hazır ýol kanaly biz täze tematika öwretmeli. Kameram bilen jeýdip aýagy çoruşup berjekmi? Bir hili gödök neme diýär. Garamda golum bir hijjek bolmasa gidaýal ýalak neme deden sen senem şonu allap neme dip geçip öz wagtyň üçin adam bilen ýamçylawyçyk faktor ýerде şonu edýänken o köpçülükde bir zat düşürmege wapşe gurulajak dal. Biraz feul bilýäň-de. Yo allamak däl neme tarapy bar. Yani näçe köp neme goşsaň, näçe köp nokatdan şonu arıp biljek faktor goşsaň, şonu da aňsat neme bolýar da access bolýar. Bizden ol menajer neme vizit gören allamaly bolmadykda bar, jaňatdyryp bardyk, kime reklama düşýär bolsak da ýöne. Ýöne bir hijjek neme de gödök kuruluşy gelipdi. Gödöklügüm däl ramkan diýýän sypaçylyk bar. Sahalmagan nemesen bara istere klientler arasynda diýejek ýöne bir şu taýda gördüm ama nemedenem bolýar käbir kafeler pulam hödüt neme sorap bilýär-de bir zat şoňky üçin. Onu biz yine bilýänsiň bir ýer üçin iş düşürip berdik, bir kafe üçin. Şonu öller üçin düşürip berkak içinde kilen bize ýanky ýaly nemesi barda.
Nerden gelirler ay bular şon duyup bolya. Bular näme edip bör ay duyup bolya. Ondan çala bir da gerek olsa bir haýyş etseň da desseň ne da bolstuan duyup bolya. Diyecek bolýanym. Ha o bolmasa ýöne bir tarapdan hem seretýäň da indi grubu mysal üçin bir kafe menejeri 9-dan 6 işleýär. Diyecek bir aýlyň esasynda işleýär. Esas maksady şo kafeň dogry ve ýanky nähillisem durnukly ýöremek-de hem işiň wagty-wagtyna edilip, hem kliente dogry hyzmat edilip diyecek bolýanym. Kuhnýaň dogry işläp, ofisiantlaryň dogry işläp bir näme içinde bir nähillisem hemme zat utgoşukly dowam etmezse, utgoşukly ýöremese, ondan bärden bar ýa, 2-3 adam bir topar teknika bilen içinde bir topar zat düşürjek diýip özleriniň işem bolsa näme edip bilýän ýerler bolýar-da bir hili. Şol duyup bolýar. O mamly çykýar bilýärmi? Ya näme derler? İçmäge baran biriň nahary 20 minut giýjä garsa, syomka walaý diýseň, ýene de negativ onu ýene özüňe bolýan. Soňuny gapmaşylyk bolsa, mena işim etýän bolar päsel berdi diýse, olany. Men ýa-ni diýen şol aýar şoň üçin mena biraz gödök däl, näme de gurlan üçin näme desem men ose ýaby. Diýmek bugün esas bugün me diýä 6-njy gün näme günüz hepden içinde gelmelkenin. Ýani ony hepden wahaydat diýmedi we menem dawno ýüzümiz ýyrtylan soň ýöre gitdik bular beýle uruşýar däl. Boldy biz bir 5 minutda diýdim, reskijede düşürdük, gaýtdyk näme däl. Ýöne ön garşylaş görmedik bir näme diýär eken. Ýür diýip näme des gaýt ay barla başga ony geçirýärler diýes gelip durar. Onu ýa-da günüz ýen bolsa onu. Yüz nemede, yüzsüzlük diyeyim. Yüzsüzlük hamanı bilem, bolmarsından iyi de gidýän ýaly. Yüz gatyrjam, şatyrjam, bir hiljek. Bir şapatda aglayan bolmaly alakmy? Yüzüň galoşýarlylar. O ýa bolýan Yüzüň padoşýarly, pardon. Yüzüň padoşýarly. O hiç de batır galoşdan padoş. Ýok o bilýärmi? Ol hamany näme öze pullule özüm göwniyetini okýalrak ol bilen menem dilegçiligi baramak soňra oňa bähwidi baýany aýlan toglan paul gönne ýany ýüzsüzlik diýen bolýan hamana men bir hile goşma näme men awraýymdan goşmaçy gaçasym gelýän näme ýaly görnýärdi aýyk diýrep dur awraýym syz boljak diýip atak ol näme özüm gowraşym. Yo, käwir ýerde bolmaly bolýar. Biz hem işläp ýörkäk näme etýän käwir. Yani şu momentak problemany çözmek üçin, şu momentta access meselesini çözmek üçin şu padoş bolmaly bolýan. Sebäbi günüň soňunda senden eger şon özüň üçin etýän bolsaň, onu okey, birazjyk näme bolup bilersen, ýani bar aýer tirýelen bir günlerden biraz sağlap bolýar, ýani bir müşteri üçin edip oturýarkan, şu alýan nämen jogapkärçiligiň esasen müşteri hasawat bermeli. O taýdak menejer sen hal menejer ýa-da boş otaý sen oňa näme çykarýan, bewot goýan adam sen halasyn halamasyn känor günüň soňunda nämesi oň täsiri ýok. Esas eger kliente jogap berip bilmeseň, şol iş wagtyny edip bilmeseň, şol esasy. Onsoň şonu birazjyk bize köplen şu perspektiweden seredip näme etýärse, dowam etýäs. Yani şu taýdaky nähili bize çemeleşme nirden ýerläýbiler diýip. Zakaşygy bar gowjada eltip bereli, o bärnam ýatdan çykararsa bor bolýan zat diýip. Şo nämesi ba? Aýo. Birinci pauza. Ne çowat gülüşüp. Geçen gerek sen günüň soňunda counter işletdim bolýan bir 17 gedek daha diýdiň diýen. Günüň soňunda näçe gedek günüň soňunda ýa batyr diýer. Bolup biler şu günüň soňunda bar. Ýaman bir hili gowam oturýar-da käwir ýerine. Çok güzel hareketlen birinci patow var da şonu ikinji belli bir wagtdan soň eser gelen soň musur bolla şonu baş tutany mesasy bolmaly ýa-da Erdoğan tipa näme diýil parazit söz diýilýärmi näme şonu aýyrjak bolýan ki o ibadet zatda Allahym ya Rabbim diýä bolýar ýa-da opşy gadagançylyk barmy näme belli bir pauzaň arasynda düşýän zat bar, şonu aýyrasy gelýän. Sen ki 10 ýyl köp däldi biz orta mekdepde bir muallim bar, zavuç. Bir ne üçindir ssenariýal paragraf diýjek bolýan. Kim onu hasaplatdy, gatken welinne do.
Yerek değer yerde de ulin ya ondan var. Yani şoň parazite ýamar ol iptir polny senka dozasy. Böyle neydi deme yapma düşen mi diye Akmurat bilen mi? Akmurat düşen mi? Düşen mi deyip Bir karakter canlandı diýär. karakter Men parazitler şöyle aslında kendiyen ondan sonra diyecek bolýanym biram günüň soňunda. Şol üç tane. Mende bağım karaşynýan. Yani onu men bilmeyene. Bir aýtmasa. Özüňi düşürüp bolandan soň özüň görýän, şonu bilip bolýar eken. Uzuyrak content düşürüp ýanky interwýularda zatda käwat nemet ýany öňümden çykýar. Men bir gün özüm şunda tutdum oglum neme diýdi. Şonu ýaly bilýärmi? Ýok. Bilýärmi? Şonu bir şoçyp bir abyşynça söz diýän ekenim bir kerek diýenmi düşünýärmi? Şonu ýaly ýany gat köp diýseň neme bolýan eken. Paraz diýmän diýipdi. Tanylyp gördüňmi? Bir ýerde sen plan ne? Ben aşağı kiçilemeden şu Red Point'in reklamasyny düşüp durar ahimle. Bir ýer parandan Red'den aýran ýanakly başda Red Point'in point ýalyny biri. Sen point diýipdi. Men var ane Hirol Edil şäheriniň içinde olar ýaly neme gören ýerim ýok. Tanalyp kim tanasyn. Ýani mysal üçin käwat onnamunna Instagram'dan zaten follow etýänler zatlar gawat gelýär bir kisany. Ýa-da men ne köp neme bolýar mysal üçin öňkü tanışlar bolýar. Ondan soň ýanky birazjyk social mediada aktiv bolup başlaýan bolýan. Gawatlaşanda şoň prikol açylýar gone. Ýanky aýyny batdy senäde Instagramda göräýmesek. Ana oğlum köpçülüğün parazit sözi sen Instagramda göräýmesek. Şowa ondan soň biram ne hillisem kan bilemem köp adam tanayanlarım çekinýär. Sen käwradan bakışyndan bilip bolýar-da. Şu ýöne okap. Bir yarım sekund egilenýär. Tanıdy ýöne neme de edip bolnokdy. Tanıdyň öýtdenýärdi. Tanıdyňmy men şoda diýip bolnoň. Käbir bellemet ýa käbir eden o ýamaňa neme diýenmi? Düýün gördüm, ýa neme diýdi? Düýün gördüm. Mirwazarda saçyň kırnakdyryp ýör. Şu ýük geldi. Ola men näme? Ýöne ol opşe neme hate garşy görüşmege geçerleýinmi? Opşe ol samoýrony nemede, yani Instagram tapylmadyk bolsa da gerek neme bar. Şoňa näme diýdim? Näme bir günnäp accountum özledimmi? Yo, arasda men saçym näme saçym çaldy. Meni oturup çynım bilen mara peýdasy ýok ýene adam pakir. Ýagly saçlar üçin şampun alyp gördüm. Şowur zat. Şowur ýaglany. Biram daň bilen 9-da turýan bolýan mara kim diýdi biri. Amerikadan bir ýyl boldy diýemde, onu mara şeýle bir tersine deňeşdiripdir. Neme diýe? Garçy ýerden görýärler-de okuwçylar zatlar ýa-da muallim, oglum eltip barýar hamanyň şowat kep gýen zat edýän şowat görenler neme diýdi? Ýerden hem ýarym oglum eltip barýardyň, onuň neme diýe? Geçen ýyl Amerikada diňin ogluňa garaşan bir hili hamany bilýärmi? Sonra düşünýär. Ha, bile. Ya gördüňmi öldürmeýän Allah näde diýär seni diýenler göz görkün oglum menden. Ogluma garaşan bunun beter näme bak gerek ha ýöne. Ay nolin ogluma garaşyp oturýarsyň ýalan. Köpden aýbym açyljak gorda mektebiň açylýar olam. Ýarym okubaryan ýyzyma gelip ýene düşükmi näme etjäň. Köp blogerler men Türkçe blogerler maşgalasy olam bir hil bolýar maşgalasy. Maşgalasy diýsen çağalar ýokdy alýan maşgalasy ýetim ýaly bolýan eken maşgalasy. Öýlenmedik diýsen go. Öýlenmedik golim bilen o diýjegeder 3-4de turýan birinji etjek zadyň ýa özüňe serenjam beren biziňki rutinaň arasynda blogerçiligim sok-sok şu wada diň 6-njy güne geçiräýmez hem itköşük. 6-njy bloger. Ýok, garaňyn bloger content creation 6-njy gün bolmaly. Men maşyny ýanglanyň eden ok şeýtdiň beýtem beýlede de buňa fokusda boldy. Şeýtdiň gürledin şo bolsa kemem däl. Teknikazan patent ruhsat almalar. Pastor sowy ýarady. Şunýalyk diýen bar mesela o tema, hemen ul tema. Her kim ilkinjile howlaşýar, edit fitness tipi we gurtda da nemede gatnapdym. Men ilkinji diýdi fitness ýok. İlkinci fitness oğlun TikToker diýdi men onun prosto diýdi ýa-ni. Şu ilkinjile howlaşy men o perwe AI marketolog diýip gördüm. Näçe perwe neme diýär? Ya da sen bilen neme dedi şatlyk şunu idi.
Şamarat Orazov bilen bir albomyň daşyny etdik. Şonu ilkinji biz etdik Türkmenistanda men pikirden. Şahatlyk ikinji hiç kim etjegem bolmady prosto. Gaty owadan jabardат etdik diýip geçen bolsak o wordy bilen ilkinji biz etdik. İkinji hiç kim etjegem bolmady onu bilen bir her kim nomerleşmolam däl. Birinji men etdim onu. Ol näme de däl ilkinji men, birinji men. Gadanlar ýa-ni zady ýok, şonu hiç göremmek. Birinji diýen Men ýöne şonu ýazgyryp özüm şey diýip öwünýän masterclass edemdi. Men 2012-de Instagram'a geldim, başga bam menden ýeri geler. Ýöne ilkinji diýim o prosto. Yani bilemmi sanap bolýar. Yani plan jyly şunu etdik diýsen, ondan soň 10 000, 20 000, 100 000 sana adam diske sanok da. Ol gal ya, ol kogulaşyň. Yani men bir hil Instagram men öwünme diýämi? Meniň ýazgaryan karakter neme, ýazgaryan personajymy özüm megzediğim bolýar. Men mesela özüme diýen birinjilap kogulaşýandan gülüp ötýän, soňra Instagramy 2012-de bardym diýen. Barap. Yok. O taýda Serhat men görýän adam, ene Türkmenistanda ilkinji diýip islendik zat ilkinji diýip öldürän reklam etýän adamlar şonu neme hökmüne etýärler. Bir kele marketing usul hökmüne ulanýarlar da. Ýöne diýeli sen onu neme diýen o prosto men 2012-de Instagram'a geldim. Eger şeýle diýen bolsaň da men 2012-de Instagram'a geldim. Şondan närim tipa Instagram gurşonuny, ýani umuman social media tarapda näme bolup geçýänini bilýän, manyda aýtýan bolsak, men pikirimçe o belli bir derejede marketing bar. Marketing dolyas, promo dolyas bar. Ýöne edil men Türkmenistanda birinji menden hiç kim etmedi şunu nemesi ýok da. Başka bağ olsa da gelayen gönü adina çıkma tayyar zaten. O para ýöne varataryň naugat bökmesi ýar zat da Instagram'yny näýle. Men şo wagt öňünden gördüm zaten diýjekde Vkontakte wady, Instagram wady. Yani bizem filtre için ulanýardyk. Borsa da şo wagt post edip durna. Post etmän. Dokazatysto. Ine diýip görkezip bolýar. Men 2011-de bar eken Instagram. 2010 zaten girenler badım katip bilýän. Men bilemem 2011 men ýer tanýam sapar diýip bir aýjyzam sapar. Men gowşok aýjyny al bilmän geçdim. O ilkäbir karey wady gavyn owşok soň ors birine geçdi. 5 patpişi we menem adam şekil ýazdım. Şu aýjyny beräý men gowşok bir diýip bulanyp ber näme näçe hüdürleýän diýdi menem. Ay pulad näme demokdym diýsem ay gülönmör bir zat diýdi menem näme diýdim. Erwe durdum diýim ay ejeň beren terbiýetim şu diýip. Sen ne şon var? Ne hili ay bor ol tema. Garal şon diýdim diýilmi? Men hoşgörä jemlerimi? Ýa, jemlesegem bolatdy. Başta marketing kula başladı. Ilki şu Aýşa Speed näme lebejifdi oturdum sebäbi näme? Bir speech başlamak. Ýaňça bir da taksi bilen waka bolýan o. Lebejifle başladyk, lebejiflerini gutardyk mı? Ne elleşilmeli. Men şu näme düzgün bir ýerde aýdyny kellemde bar. 3 tane düzgünim bar. Gülkünç bolsam hiç açan näme 5 kakşam okdyýarmy? Yo men näme üçin näy? Ses üçin.